Bismillahirrahmanirrahim. Tarikat diýdiginiň manasy Allah Taala'nın aşkyna, Allah Taala'nın mehabbetine girmek we Allah'a yetmek gurrunu. İnsan içinden geçirýän ýagdaýlary, galbyndan geçirýän ýagdaýlary. Bu insan öz içinde goýulan bir kudret, nurlar, bir bereketler Allah Taala insanyň gursagyna goýupdyr. Şolardan hayırlanıp, şo içindäki nurlaryny we tamam bedenindäki gızgyllyk, sowukluk, öl, gurluk bir ýagdaý bar. Şolaryň hemmesini Allah Taala'nın ady bilen hemmesini arassalap Allah'a yetmek diýdigi. Sultan Bayezid Bestami'den sorapdyrlar. Allah'a yetjek bolsaň näçe ýol bar diýipdirler. Sultan Bayezid Bestami aýdypdyr, 2 kadam menen Allah'a yetersiň diýipdir. 2 kadam diýdiginiň bir manasy kullu bedenin adamın bedenine ot ba, su va, yel va, kum va, nefs va, şular üçürüp bir kadam tamam vücuduny Allah'ın zikri bilen nurlandyrmak bila bir kadam. Yeni bir kadam inşallah işte açıklap aýdar. Adamın gursagynda bir nurlar ba, kalp, ruh, sır, hafi, ahfa inşallah işte yeke açıkların. Ma aleme emr diýilýär. Adamın kullu bedenine aleme halk diýilýär. Kur'an-ı Kerim'de de vardır. Ela lehul halku vel emr diýip. Ine 2 adam diýerler. Bir kullu bedenin, bir de gursagyňdaky bereketleri Allah'ın ady bilen geçirmek 2 adam boldy. Hulasa insana Allah Taala çep göğsünden 2 barmak etekde Hudaý Taala kalp goýupdyr, ýürek. Emme şu yüreğin üstünde bir nur var, bir tike, bir bölük, bir parça nur var. Bu nur da kalbin üstünde koyuğulu, on da adı kalbı. Kalp näme bolýar? Kalp diýerleri göğünde 7 kat asmanın üstünde bir nur, o göğündäki hatta kalp. Şondan bir tike alıp, bizim gursagymyzda çep göğsümizden etekde kalbin üstüne koýulypdyr. Näme üçin? Adam şu yüreği bilen Allah'ın zikretse, Allah'ın zikretdiye, Allah'ın zikrediye, yüreğindeki nur arassalan ye, hareketi düşye, göğündeki kalp bilen yapışye. Göğündeki kalp mıdam Hudaýyň ışkyna, ine bir de Hudaýyň ışkyna geçti. Adam bilen Hudaýyň arasyndan İmam Rabbani mektubatynda aýtdy, 10.000 perde aýrylýan Adam bilen Allah'ın arasynda. Emme yine bir 10.000 perden ayıracak bolsaň, dogry sag göğüsten 2 barmak etekde bagryň üstünde ruh var. Ruh bilen, ruh näme bolýar? Ruh diýdi göýüňde bir nur bar, oň ady ruh. Belli bolýar göýüňde alem kän bolmaly, perişte bir alem, kalp bir alem, ruh bir alem. Şuma görýän ýerde alem kän, adamma, heýwanma, sygyryma, eşekma, balyklar düregöy. Şonuň ýaly göýüňde de nurlar kän. Şolay diýen gurrunlar mektubat İmam Rabbani'de bar. Inhe sag göğüsten 2 barmak etekden ruh bar. Ruh da göýüňde bir nur kän, bir ruhun bir yer kän, ruhun bir çoğup batan ýeri bar. Şondan ketip çyk bizde goýulypdyr. Am adam ruhu bilen Allah Allah diýse, dilini gymyllatman pir ejady berip, pirin elinden gol alyp, ine şolay diýip duranymda Behawetdin Naqşbendiň sapaklary. Özbekistanda Şah Naqşbend Behawetdin pir deslap kalp berýänmişdik. Soňra inni sofim ruhum bilen zikr diýänmişdik. Ine bir adam şu ruhu bilen sag göğsünden 2 barmak etekde Allah'ın adyny geçirip Allah, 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 Allah bunu geçirse bir ruh göğündeki ruh bilen yapışya inhe bir yeni 10.000 perde Hudaý bilen benden aýrly 20.000 perde gitti. Inhe gellik inni çep göğsün 2 barmak ýokarda. Bu taada sir var. Ya'lemu sirra ve ahfa diýmeýän Kur'an-ı Kerim'de sir dağlagyň üstünde. Hazreti
Musa peygamberin ayak basan yeri değiliye. Yani sen sırın menen ken Allah'ın zikrediversen, Allah'ın zikrediversen pir geçirmege bile Musa peygambere berilen makamdan sana bir miktar berilýär. Sırın menen Allah Allah, sırın menen Allah Allah pir geçirmel. Deslap kalp, ikilenci sağ göğsün etekte ruh, üçüncü çep göğsün yukarıdan ama sirva. Aham, bunu geçiren son, bir tayda Allah'ın zikrine girenden son, biz sırın da asli yukarıda bir sır deyip bir zatba. Bir yöne şondan bir guşecik azıcık, bizim kursağımızda koyulupdur. Emma bundan bir nurulrak zat adı hafi. Yine sağ göğsün iki varmak yukarıda ödün üstünde. İsa peygamberin kademgası, kalp Hazreti Adam'ın kademgası, ruh İbrahim Halilullah ve Nuh Neciyullah'ın kademgası, sır Hazreti Musa'nın kademgası, hafi sağ göğsün etekte doğru beraber bitada. Hazreti İsa'nın kademgası. Bitada da hafi deyip bir zat ba, bir göğündeki hafiden bir tikeş tada koyuldur. Belli öyle göğünde dur hafi deyip bir nur olmalı. Ahirkisi Hazreti Muhammed peygamberin kademgası kursoň doğru ortasında dördüsünden nurlu, dördüsünden baş ol göğündeki ahfa diýänne kalpdan, ruhdan, sırdan, hafiden artykmaç aňyrakda nur ol ahfa. Hudaý Taala şol ahfa nuruny doğru döşüň üstünde goýupdyr. Doğru kursoň ortasy ýokaryrak eneştaý bilen zikretmek. Allah'ın adyny döşme yazılyp mun pir geçirýär. Biz 5 len safak ahfa bolly, ine 5 safagy geçirdin 50 min perde adam menen Allah'ın arasyndan aýryly İmam Rabbani'nin aýdyşyna göre. Ine gel 6-njy safak maňlay bilen zikretmek. Peygamberimiz aýdypdyr: "Inne a'da aduvuk nefsik." Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Inne a'da aduvuk nefsukelleti beyne cenbeyke." İnsanın ahir düşmanı öňdäki nefsiňdir diýipdir. Öňdäki nefsiň diýeni Nakşbendi pirler aýtdyr maňdaýyn. Ohum pir sofsy 5 safak geçiren soň 6-njy inni maňdaýyn menen diliň saklap maňdaýyn menen Allah'a aýt diýe. Adam pir 5 safak sofsy geçirenden soň 6-njy geçirenni nefsi arassalanmaga sebep bolýar, maňdaý bilen Allah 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 aýdanlar. Bunu geçiren soň ohum yine pirin ýany barýan men gijownly maňdaýym bilen Allah aýdyp duny gark boldum diýip ohum pir 7-nji safaga geçirýär. 7-nji safak sür defäňden tä aýagyň dawanyň etegine çeli, dawanyň açeli. Bitin bedenime Allah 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 bitin bedenime Allah ýazylyp zikre oturmaly. İnhe maňa diýäle kulli bedenin, kulli adamın eti, gani, şunki, adamda otba, suwa, yelwa, qumma, şolun hemmesi Hudaýyň ışkyna gaşyn geçirmek. İnhe 7000 perde adam menen benden gahyny aýryly. Desla pire barýan, pir galbyňa Allah aýt diýip buyurýar. Bir ay ýa hefte ýa ýyl soňra pire barýan, pir häzirde öňküň menen bolup edýär ýene galbyň Allah aýtmak. Ha, sen gijowyny ýatanda oturanda, ukudan turanda da galbyň Allah Allah diýip duma hawa, sen galbyň zikre düşüpdir, ugrap duran, ruha geçireli pir ruha geçirmeli. Ammandan soň edil galby dert alşyň ýanak, ruha geçişiň ýanak bir neçe wagtdan ýene pire bar, ohum pir seni sirre geçirýär. Soňra seni hafiye geçirýär. İşte bir hak pir gerek sen barıp hey safaklaňy Nakşbendi Behawetdin pirin 36 safagyny alyp durar ýani. Adam galbyny, ruhuny, sirrini, hafisini, ahfasyny geçirip, nefsini geçirip, kulli bedenini zikr bilen geçirip, ondan soň bulan hemmesi Allah, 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 Allah'ın adyny geçirmekdi. Indemeýler safagy la ilahe illallah. O nefi ispat diýilýär. Maktumul işanna diwanna aýtýanlar nefi ispat diýip la ilahe lam diýip lam nefi ispatyň gurdunyň içinde. Aham mundan soň bedeni Allah'ın adyna ýuwulan soň la ilahe illallah geçiren soň
Mundan sonra inni muraqabat. Mundan soň tamam muraqabalar. Allah'dan men galma nur dökülüp dujip, oham pirler yeke muraqabalan da sapaklar kan 25-26 sapaklar ba üsüsüne vilayet soğra kubralar we beýleki makamatları bir hak pirden barıp alıp oturmak gerek. Inhe tarikatyň bir gysgaja Nakşbendi sapaklarynyň bir manalary boldy. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Rahim. Inni bir olqan sorag ba. Hani sofu diýäniň nefil namazlar okuýmaly, tesbihler okuýmaly. Sen bir ay diýen kalp ruh diýdiň hi bilen sinde tesbihler, subhanallah, elhamdülillahler, namazlar ýok boldy diýip bir sorag gelýär. Awwala qaza bayat bolmaly. Şon qaza farz Allah'ın buyrugy. Wagtyny okuýmaly. Wagty geçdi qazan almaly. Emme nefil namazlar we tesbihler gowjatda anyk bir pikir iman menen kulagas aýdylýan sözi. Hazreti İmam Rabbani aýdýar mektubat şerifinde bir adam tesbih sanar subhanallah elhamdülillah ya namazlar köpülse hop sogap Peygamberin hak buyruğu şeriatyň aýdýany ýöne bir adam kalp ruh sır hafi ahfasyny geçirmese bir ibadet etse sogap alýar. Emme şu sogaplar etdigiçe Hudaýdan algyly boljak bolýar. Ya men bigat ibadet etdim, men bigat tesbihler sanadım, men cennet almasam bolmazahym diýip algyly boljak bolýar. Näme üçin? Bir kalp, ruh, sır, hafi ahfasyny geçirmeýänler hak Hudaýyň ışkyny häzir girip bilmedi. Emme bir adam kalp, ruh, sır, hafi ahfasyny geçirip oham Hudaýyň zikrine girdi, mun bir subhanallah berk adamyň mun ýyl subhanallahyny öwdi. Aradan perdeni aýrylyp subhanallah diýen adam nähilli, arada perdeden 70 000 perdeden nolu subhanallah diýip bir adamyň qyýrda bolmaly. Ine muňa diýäler, sapakda pirliň buyrugynyň içindäki sirri we içindäki ilmiki namazy, nefil namazlary we tesbihleri gece unni hamana kan salavatlar ve gece unni kan subhanallah mummundan elhamdülillahleri 5 sapakdan sonra buyurýarlar. Rahim. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek bir sözü var. Mümin Müslüman Türkmen dogan. Allah'ın razyçylygyny isteýän bende. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın ümmeti. Peygamberimiz aýdypdyr, İbn Majah rivayet edýär. Her kim ilim öwrense, alimler bilen jedelleşik bolup, her kim ilim öwrense, samsyk adamlar bilen gurruna girişik bolup, o halkyň arasynda gördüňden men bilim tarafy bastym ha diýdirjek bolsa, şol adamyň jaýy cehennemdir diýipdir Peygamberimiz. Fe huve fin-nar diýip Peygamberimiz aýdypdyr. Yani şunun üçin aýdýan ki İmam Azam hiç wagt aýtmandyr, dünýäň hemmesi Hanafi bolmaly. İmam Şafii aýtmandyr, dünýä baýat Şafii bolmaly. Baýat meýdanym bolmaly diýip durmak gowdat däldir. Tarapda alimdir. Tarapda Hudaýyň razyçylygyny isteýär. Tarapda Peýgamberiň sünneti diýip gelipbe. Zikri qyýryp etdi, ýuwaş etdi. Hop, öz bir düşümüň bar bolsa, öz bir ilmiň bar bolsa, Hanafi mezhepden Hudaýyň Peýgamberiň sözünden tarafa aýt, meselen şunu bir aýtmak, bir gowdatdygyny bildirjek bolsaň. Emme tarafa aýtdyň diýe oňda özüniň bir delili bar. Ya görýän sen aýtjak gurrun musulmanlar agdaly bolup, ýürekleri kine bolup, salam we aleykler galyp, bir-birine düşmançylyk döretjek bolsa, hökmen kesmeli bolar bu gurrun. Ol palan pirin sofsy nämişdik, palan pirin sofsy palan nämişdik diýip pirleň arasyny degirjek bolup, soflaň arasyny degirjek bolup, ya sofu bolmady kafir diýip nauzubillah bizli biderek kepler aglamak musulman adama gelişmez. Sofu diýäniň safy bolmaly, musulmançylyk diýen mehabbet bolmaly, musulmançylyk diýen agzy biri boljak bolmaly. Musulmançylyk diýeni Hazreti Mevlana aýdýar bir gowy goşgasynda 100 alma, 100 portakal miwan sıksan näme çykar? 100'ünden de alman suwu çykar.
100 toğ, 100 çıra bir ilik üşürsen näme çıkar? Yüzünden nur çıkar. Daşından gözlesen 1, 2, 3, 4, 5, daşından gözlesen sanba, emme sıksan hemmesi bir. Şonun ýaly pirler, öwliýalar, ulamalar, daşından gözlesen sanba, sıksan hemmesinin galbyndan Allahyň razyçylygy çykjakdyr. Sıksan hemmesinin ýüreginden Muhammed Peýgamberiň sünneti çykjakdyr. Sıksan hemmesinden ak mezhep çykjakdyr. Ondan üçin az bir kavm, bir alim, nauzu billah, Hudaý saklasyn hamana erçi namaz okuýmak gerek däldiýse. Ya nauzu billah, öýle namaz 4 rekat pardyň ýerine 2 rekat pardy okuýun diýse, ya 4 rekat pardyň ýerine 5 rekat okuýun diýse, olar barada gurrun etsen, olar bilen ölüşseň de jaýy bar. Gurrun, ola dini pozowaty. Emma bir adat zatdan çürüm, ya bir zikr edipdir, ya etmändir, ya qyýrtdyr, ya qyýrmandyr. Bu zatda bilen musulmanlaryň arasyny bozgokçylyk salmak gelişýän zatda, görmeýän dünýä boýunça musulmanlar bir-birini qyrylşyp, bir-birini öldürüşüp, kafirlara gülk bolupdy. Adat zatyň üstüne başlap şeýdipdi. Adat zat o selletin beýle orapdyr, o beýle orapdyr, o beýle göwertdir sellet, o dogadyny elini ýokarrak etipdir, o etegrak etipdir diýip ýeriniň düşmançylygy dörap, hay tüňçene bir-birini öldürüwdi. Hi Hudaý söýermişler, hi Peýgamber söýermişler. Inhe başardyňdan agzy bir boljak bolmaly, mehabbetli boljak bolmaly. Köne pirler bar, nefes pirlerden gelýän, ol Samarkanddan gelýän pirler bar. Ya Yarjanaň tahsir pirleri bar. Tamam tahsirlen pirlerin arasynda sofular mehabbet etjek bolmaly. Abdullah Can pirleri bar, Şemsel Hak pirler. Bu beýleki pirlerden ne? Tamam sofulary agzy bir mehabbet. Kadim Nazarahun pir geçipdir. Saltanmadahun pir geçipdir. Bir-birlerini görünle çökötüş oturýanmışdyklar. Ýoksa şulan pirlerde başgamışdyk. On piri ketdi pirmişdik. On pir Begmuradi şanmışdyk. Onu da bir-birlerini görürlerine ine şeýitdirip, çöke düşüp oturuşup bir-birini ihtiram, mehabbet koýýanmışdyklar. Näme üçin? Niýetleri salynmışdyk. Niýetleri Allahyň razyçylygymyşdyk. Ine biz de köne ulamalar ýany, köne buhardan gelýän ak ýürekli adamlar ýany mehabbetli bolmaly, bir-birini agzy biri bolmaly. Hay Hudaýyň razyçylygy bolsun diýip pikiriň giýinden tutmaly. Agzy birilik, bir mehabbet, beş dogan bolup ölüp musulmançylyk imanyna ýaşap gezip ben munda arasynda ýürjek bolup ay falan soňy bihilidir, falan molu bihilidir diýip durmak gelişýän zat dädir. Allah can musulmanlaryň agzyny bir etsin, canymda malymda bereket bersin, iman mescid medresämiz madam ýörüp dursun inşallah. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.